Aşgabatly meýletinçiler soňky 10 güniň dowamyny Lewawa 2 tapgyr ynsanperwer ýardymy guratdy. Türkmenistanyň Günnäwür sewitlerini apreliň ahyryna turan güýçli topandan soň onuň netijeleri we yerli ilata berilýän ýardymlar barada döwlet emeldarlary henüzem resmi dymyşlygy saklaýan wagty ýurt raýatlary öz aralaryny arkalaşýar. Soňky 10 güniň dowamyny Aşgabatly meýletinçiler Lewawa ilk 1000 sany buhanka çörek, soňra 700 çörek ýiberdi. Bu diňe maňa ma'lum bolan bir meýletinçi toparyň bitireni işi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 26-njy maýda geldinlik şertine habar berdi. Hemme zat ören hüşgärlik bilen ýerine ýetirilýär. Gildin sebäbi häkimiýetler ýyzarlaýar diýip habarçy aýtdy. Lewap we Mar vilayatlaryna 27 aprelde harasat gopup ol helakçylikli we weýrançylykly netijelere ýol açaly bäri. Soňky bir aýyň dowamyny türkmen häkimiýetleri bu barada resmi derejede dil ýarmany gelýär. Harasatdan ejir çeken raýatlara döwletiň kömek berip bermeýänligi resmi medpuatda agdalmaýar. Ol ýerde ýeti çörek we suw ýetmezçiligi bar. Resmi Aşgabat teşkil etmeýär diýip habarçy ýurt içinden habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Aşgabatly ýaşaýjylaryň döredin meýletin toparlary häkimiýetleriň ýyzarlamalaryndan howatyr edip, haýyr sahabat işlerini ören gildinlik bilen ýerine ýetirýärler. Hemde ýygnan ýardymlaryny owatlyda ugrudýarlar. Harytlary daşaýjylar bu ýardymlary tölegsiz mugtun alyp gidýärler diýip habarçy sözüne goşdy. Aşgabatyň ýaşaýjylary harasatdan ejir çeken Lewaply ýurtdaşlaryna ýardym bermek üçin öz aralaryna pul çöplýärler. Meniň bir tanışym pul toplamak işlerine gatnaşdy diýip habarçy aýtdy. Ýygnalan ýardymlar Aşgabatdan urudylýar. Türkmenawatda bolsa polisiýa ýygnama ýaly esasan aýal maşgalalar harytlary garşy alýar we ören hüşgärlik bilen ilat arasyny paýlaýarlar diýip ol maglumatynyň üstüne ýetirdi. Ýymy tönümler bilen bir hatarda paýtagtyň ýaşaýjylary öz aralaryna egin eşikleri hem ýygnaýarlar. Bir aý goly wagt bäri türkmen häkimiýetleri harasatyň weýrançylykly netijeleri bilen baglylykda raýatlaryň öz aralaryna raýdaşlygyny ejir çeken halka öz başlyk ýardym bermek isleýän adamlary ýyzarlap, olaryň ýardymlaryny böwet bolup gelýär. Garaşsyz neşir türkmen häkimiýetleriniň harby urlukda wepat bolan 18 ýaşly ogly barada hakykaty anyklamaga çalışýan esger enesine beýleki oglunyň hem ölüp biljekdigi bilen haýbat atýanlygyny, prezidentiň ogluny ýitiren naçaryň hatyny jogap bermeýänligini habar berýär. Türkmen Nokat News Türkmen goşuny öldürýär. Mar vilayatyny täze sagyrlan esger wepat boldy diýen atlan çap eden makalasyny 2019-njy ýylyň 8-nji dekabryna ýol öteniň etrap hastahanasyna aradan çykan Türkmenawatly esger Seydulla Rasulowyň gümürtük ölümine üns çekýär. Neşiriň ýazmagyna görä, esgeriň howsarlary onuň ölüminiň resmi düşündirilişini inanmaýar we açyk we adalatly derine geçirilmegini isleýär. Seydulla Rasulowyň ölüminiň sebäbi sud medisina eksperti Anna Durdiýewiň gol çeken dokumentinde görkezilmegine görä, gelip çykyşy kesgitlenmedik meningit bilen düşündirilýär. Emma meningitden ölen adam bilen urulup ýenjilmekden, agyr zorluk tütemden ölen adamyň jesediniň ara tapagy uly bolýar. Şunun bilen baglykda Türkmen News neşri Seydulla Rasulowyň garyndaşlarynyň saglyk işgärleriniň gelen netijelerini inanmaýanlygyny, olaryň bolan iş barada öz pikirleriniň we delilleriniň bardygyny öňe sürýär. Bu delil bir tarapdan ölen eskeriň harby gurlugy alınmadyndan öňkü saglyk ýagdaýy bilen düşündirilse, ikinji tarapdan onuň hastahana agyr ýagdaýda gadaply urulup ýenjilen adamyň halyna getirilmegi, jesedinde galan agyr zorluk sütem ýyllary bilen düşündirilýär. Eskeri hastahana getirenlerini görenleriň gurrun vermeklerine görä onuň içki organlaryna awat ýergalyna meňdemändir. Ol bary ýogy bir hepde ýatyp, onuň soňky 5 sagatyny agyr hastalaryň bölümine agyrsyna çydaman bağırıp geçiripdir. Ejetkimde dogany gelip jesedi berýän çäler 2 sagat garaşdylar diýip neşir esgeriň howsarlarynyň diňe ol ýogalanyň soň habar edilenligini, olaryň boýdan başa kesilen, göýek dalak bolan jesedi görüp elheder edenliklerini habar berýär. Saglyk işgärleri bir ýagdaýy jesedin kesilmegi we soňra tikilmegi bilen düşündiripdirler. Şeýlelikde
Garaşsyz neşriň ýazmagyna görä, eskirin howsarlarynyň onu goşunly hakykatda näme bolanlygy, onu kimin ýa-da kimleriň urup ýenjenli baradaky soraglary ýarym ýyl bäri jogapsyz galýar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýazlan haty jogap bermeýär. Organlar bolsa enäniň beýle kowluny hem ýitirip biljekdigini ýatladyp ondan dymmagy talap edýärler. Tejribeden belli bolşuna görä Türkmenistanyny açyk we adalatly dermek meselesi esker ölümler wawatyny hem işeden ýaly uly sorag bolmagyna galýar. Şol wagtda öňden gelýän däp destur esasynda jaýlanan eskeriň bedenindäki zorluk ýyllary hiç bir jehitden gizlin galyp bilmeýär. Türkmenistanyň Mary welaýatynda soňky jaň dabaralar üçin harajat tapmaýan mekdep okuwçylarynyň ýene biri öz janyny kas etmäge synanyşyp özüni 4-nji gatdan aşağı oklady. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän marly habarçysy häzirki wagt okuwçy gyzyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygyny aýdýar. 24-nji maýda öýlen saat 16:00 töwereginde Mary şäherinde 11-nji synp mekdep okuwçysy özüni ýaşaýan jaýynyň 4-nji gatyndan aşağı oklady. Hadiseden soň gyzyň kakasy ılgap öýünden çykypdyr. Bu waka şäheriň 3-nji we 16-njy mektepleriniň golaýynda boldy diýip gizlilik şertinde söhbetdeşi bolan Bayramaly şäherine habarçymyz waka şaýat bolanlara salgylanyp 27-nji maýda gurrun berdi. Adatlyk radiosu okuwçy gyzyň adyny we familiýasyny şeýledi, haýsy mektepde okuýandygyny häzirlikçe anyklap bilmedi. Aýdylmagyna görä häzirki wagt okuwçy gyzyň saglyk ýagdaýy agyr bolup, ol welaýat hassahanasynyň travmatologiýa bölüminde saklanýar. Onuň umurgasy döwlüpdir diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Habarçymyz gyzy tanaýan käbir ýaşaýjylara salgylanyp, pajigaly wakadan öň onuň mektebi tamamlamak münasibetli geçiriljek dabaralar we beýleki çykdajylar üçin enatasynda maddi mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdyp aglandygyny hem bellidi. Adatlyk radiosynyň Mary welaýat hassahanasy bilen habarlaşyp, okuwçy gyzyň saglyk ýagdaýy barada resmi kommentari almak synanşyklary başa barmady.